Salam mähriban ýurtdaşlar, salam kardeşler. Biz siziň bilen şuň ýene-de mejlis agzalary bolup, ýagny gurujy mejlisiň agzalary bolup, şuň bir ara toplandyk. Sebäbi näme diýsem, bir gündemde bolup duran şuň gününe Russiýa bilen Azerbaýjan hökümetiniň arasyndaky bolup duran konflikt diýildi. Konflikt bolup dur, şonu biz öz aramyza alyp halkymyza bir ýetireliň diýip şuň bir arada siziň bilen watandaşlar. Näme üçin diýsem, Russiýanyň şu Russiýa Federasiýasynyň, ýagny Rus imperiýasynyň penjesinden başlan çykmak üçin bir näçe ýyldan bäri Ermenistan ýa Gruziýa SNG döwletleri diýilýär. Şol Russiýa imperiýasynyň penjesinden çykmak üçin kän göreşleri alyp barýarlar. Bulan bu zatlaram ýa-ni Orta Aziýa döwletlerine nähili täsir eder diýen pikir döredi bizde. Şu wagt ýurdun içinden hiç ýyly habar ýok, emma biz şu gurujy mejlis bolup şu zatlary bir öz aramyzda analiz edip şulary halkymyza özümiziň dilimiz bilen ýetireliň diýip şuň bir arada watandaşlar. Ýene-de bir gezek hoş geldiňiz. Şu ýerde Oğuzhan kardeşimiz ilki elini galdyrdy mukadem. Abdurrahman menem şonu ilki gördüm ýalňyşmasam. Başypdyna Oğuzhan. Size söz bereli. Sağ olun. Hiç ýaşy kardeşler, ýurtdaşlar, hiç ýaşy. Awa doğrudan şu wagt Azerbaýjan bilen Orsiýetiň arasynda ulur tartkylyk gidipdi da. Bilen biziň bir gany bir dogurlygymyz, Azerbaýjan dogurlygymyzy gutlaýan mene şu Rus imperiýasynyň gol astyndan çykmak üçin şu wagt Russiýanyň bir güýjüniň gidip duran wagty hem ekonomikasy çökdi, hem esker silah urundan çöküş ýagdaýynda şu anda batyş edilmän indi Azerbaýjan halkyna baskı edip başladı da. İki tarafını öldürdüler. Ama buna gaýtargy Azerbaýjan halkam Rus milletlerine özleriniň edişi aly gaýtargy berdiler. Näme sebäpden edýärler? Öz gol astynda tutmak üçin, enten şol imperiýa güýjüni saklamak üçin gol astynda tutmak isleýärler. 20-nji asyrda bu gulçulukdan çykmana çalışýan milletler bar da. Azerbaýjan, Kazak bar. Özbeklerim gelecekde bolar diýip umyd edýän. Bu Rus imperiýanyň güýjü gitdi. Bu adyndy Ukraina bilen savaşa girdi. Ödem gowdarga dindi. Bu ulur Orta Aziýa üçin bir ulur pursat. Bu Rus gol astyndan çykmaly. Toprak eýesi bolmalylar. Biz şu Rus imperiýasyndan çykyp bolmasa biz şu Ruslaryň gol astyndaky bir izilip beren bir millet. Özbek, Kazak, Täjik bolsun. Orta Aziýanyň hemmesi şu 140 ýyldan bäri, 150 ýyldan bäri şu basbal ata babalamyň ellerinden topraklaryny alyp bir gul şekilde ýaşatdylar da. Hemme zada bir kysıtladylar. Türkmenistana diňe bir paxta bilen näme sebäpden Türkmenistanyň içinde bolsun ýa Orsiýa, Kazak milletlerinde bolsun Rus dili öňde gelýär. Sebäbi özlerini güýçlü görkezmek üçin edýärler. Aslında seredik gördük bunun güýç diýen zat ýok ekende. Ikinji Dünya Savaşynda da özleriniň nähilliği bir Orta Aziýa milletleri bilen güýjü bar ekende. Şimdi özleri tek başına Ukraina savaşa girdiler. Bir gicicik bir Ukrainany alybilmän 3 ýyldan bäri, 3,5 ýyldan bäri perişan bolup ýörlerdi. Özleriniň silahlarym ýetmän soň Eýrandan, Kuzey Koreýadan, Çin'den ondan toplap otuydu. Sebäbi topragy özününki bolmayan milletler kuldur. Onu bizim halkymyz bilmesi gerek. Biz öz ata babalarymyzyň agardan gelýän bir taryhymyz bardy. Biz şu taryhymyza dönmeli de öz
topraklamada eýe bolmaly. Şu Rus imperiýatynyň güýjüniň gaçan wagty bizem öz ýurdumyzda eýe bolup şu kulçulukdan çykmaly da. Azerbaýjan halkyny ýene-de bir gedek tüýs ýüregi bilen gutlaýan dimdik durdular. Soňra çellem durarlar diýip umyt edýän. Sağ olun. Şu ýerde jemläýin. Sağ olun Oğuzhan, gaty dogry belläp geçdiňiz. Şu taryhymyza seredemizde de 2-nji jahan uruşuny şu Russiýa Germaniýanyň üstüne çöz edende şu Orta Aziýanyň bir näçe müňlerçe halky gyryldy da şol söwüşde. Sebäbi Rus diýen bir millet ýokmy diýip düşündim men. Şu gedegimine Ukrainanyň üstüne çöz edende şol Russiýanyň bir Rus halkynyň özi Russiýadan gaçyp çykma bilen boldy. Öz watandaşlary. Olam näme? Ýene-de gelip şu Russiýanyň sastawyna duran, ýani Başkiriýa diýdi, Çeçenistan diýdi, Mongoliýa, şoňa endeş ýurtlar ýene-de söwüşe gitmeli boldy. Oğuzhan sen belläp geçiň gaty dogry. Şu Rus diýen millet ýok. Şoň üçin hem şoň penjesinden çykmak isleýär şu Azerbaýjan, Ermenistan, Gruziýa geljekde öňümizde Orta Aziýada çykar diýen umyt bilen şu nämäni alyp baryp oturýarsyňlar. Başlygyna Parahat Bey size bereli sözü. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun hormatly kardeşler, vatandaşlar sözleriniz için. Gaty bu sözdür aýtdy Oğuzhan kardeşimiz. Aslında bu Orta Asya'nın, Türkiye Devletlerinin hemmesine, öňkü postsovet ýurtlaryň hemmesine bolmaly hereketdir. İlk Azerbaýjan maksady indi bunu ideal götürmeli. Böyle yok Kazak, Türkmen, Täjik hemmesi. Son hökman bolmaly 20-nji asyrda kulçuluğun boyun eýmeklik biriniň taýynyň aşanyna gelmek bolmaýar. Bu 20-nji asyr. Sosial mediýa üçin bu wagty bunu bolasından çıkaramadığı için Rusya ulanıyor. Yani Karabağ'da Türkiye'nin kömüğüyle anlaşmayı Putin'in ehli Türkiye'de oturduğun korkuyor. Türkiye'de oturduğun korkuyor. Sonra bir bilen anlaşsa, barışsa o zaman ortadan yok korkacağını ödediğini biliyor. Sonra Türkiye'de oturduğun ödediğini anlaşmalarını başmaları bitliye. Näme? Hakkı yok mu Ermenistan'ın, Azerbaýjanyň öz arasında barışmany, gelişmeni, fikir alışmany? İkisi bir Türkiye devletler gany orasy gany var. Goňşy. Şonu barışmasınlar diye. İkisinin arasında çöp atıp uruşturup öýden arasyndan peýdagan otur. Onam Ilham Aliýew bildi, Azerbaýjan halky milleti bildi. Şoň orada garşylykly görkezdi. Nişan Gazagam, Özbegam, Türkmenim etmeli. Önem şöyle tavolsun Ilham Aliýew iddia hareketler için Azerbaýjan halky ýene öksani adım öldürülü. Rusya'da Azerbaýjan ýene Orsiýadyň grajdansygyny alan ýöne Azerbaýjan kökenli. Şoň üçin ana hasap sorapdy. Ilham Aliýew yaşım ettiğinizi. Şu Türkmen soran oksonu, Türkmen neçe oğlun öllü. Bir de Allah vakit halkımızı yani dün Lavrov gelip gol çekip anlaşık etti. Hem ne gol çekende ne kime aydırlı? Plaza gol çekti. Haydini eşittiniz bildiniz. Aydırlamaz açık. Ben düşünüyorum ana sonunda sen bana adam verecektin, uşak edecektin deyip söylemişti. Öyle bahanada iş verecek, sen uğratmana uğrundan uğrat, iş verecek deyip Aliýa dedim, 3 ay vize veriyor, 3 aydan sonra vize gittiğinden sonra deport edecek, uğraşa gidiyor, tut yakalap. Sonra gol çekişmek deyip ben fikir ediyen onu. O sırada başka zat bolup bilen o. Türk ortaya içinde ne fabrika var, ne zavod var.
hemmesi gutordu durdu häzir. Ekonomik ady çöktü. Buna diňe urşa adam gerek. Çoň şeýinem çoň gol çekişlik golly. Türkmen halkymy Türkmen ýa Türkmen telewizionyna o teýen çykaranok, ortaň komitede çykaranok. Arkada gurung edilýär bazatlar. Ana bak bugunky Azerbaýjanyňky dile getirip billi, garşa korkup billi. Seni etdiň meni beýt ýani, şeýdi, aslynda şeýdi başlamalylar. Korkup gelmeler, ortada güç ýokdur. Öňüm güç ýok, häzir güç ýok. Öňüm näde güç bolly? Öz içimizden özüne düşman ýatadylar. Jahilleri getirip difemize oturtdular. Şonuň esasynda da halk bir-birine düşman boldy. Ýokarda ýekece akyllyca adam, watanperwer, ahlakly adam otursa, bu ýagdaýa düşmeler Türkmen halky. Gazak öýdük istenli Türk milletler bu ýagdaýa düşmeler. Öz içine taýlap, jahil getirip goýdy. Taýlap teşip, şoň esasynda da halk bir-birine düşdi. Halk bir-birinden görýär, ejenden kalkandan, doğandan, jigitinden görýär. Ortadan bir de her zaman dost değiller, diňe düşmanlar, onun goýlugy garaşmalylar. Näme? Şeýle biziň oglunyň näçe 170 tane urun ortamatan urşup Ukrainada ýetir düşdi. Oň jogaby näçe soranok Türkmen halky iki tane Azerbaýjan milleti öllü bolun ne etdiler? Näme şu 170 tane ýerde iki tane ýerde? Näme üçin soranok? Aýdan ýöne açyk sosial mediada aýdan oklara. Habar berme durup duran oklar. Açık gürlemeler durup duran oklar. Öýdeniň oklara täbi, öz jahillikden oklara. Jahil adam mydam gorkupdyr. Olar häzir hem gorkunyňyzy edip öýde haýwata, boş haýwata halk gorkujak goýada. Indi olam döwür geçti. Nolun döwür geçti. Gereklerine ruh temperiyeti yıkıldı, bu nomu derti yıkılıyor. Türkmen halkının tayin olmalı zatları şu atlardan öngürtü öz günlüğetini aklamak için aklayacak oldu ve terör hükümetin kurucu meclide hükümeti tavşırmalı, hayal etmen tavşırmalı. Onun için ihtiyaç etmeliler, çıkarlı gözlemeliler. Çıkarlı gözlemeliler kağıdı yok. Durdu. Halk yurtta millet kalmadı. Hayal etmen kurucu meclide tavşırmalı hükümeti. Şuna çağıran terör hükümetten haş edemek tavşırmalı ya. Son katı sonuna cevap verecek yetki köp var. Gan kendi dökülür. Şu içine bitti. Rus imperiya bitti. Rus'ta hiç kim uğranıp. Özünü uğrap planıp özünü. Yara o adet. Yaragım yok. Adam mı adet. Merde adamım. Merde adamım yok. Önkü ikinci anonsunda da şu Türkiye milletten hatanına yeğiş kazandı. Ortadan yekece halkı önüne çıkıp topunu, tankını özünü oklanı yok. Dine son toprağın vatanı diye Türkiye milletleri görüştü, vuruştu. Şoň üçin Türkler Türkiye milletlerinden korkýar. Şonuň öz arasyndaky başmany buruşturmak isleýär. Indi 20-nji asar sosial mediýa üçin ýyllary munda beýle gözler bu zatlar mümkinler. Bundan soň etmek mümkinler. Sağ olun vatandaşlar, dinleyen için. Sağ olun Farahat Bey, katı doğru belirleştiğinden şu Rusya işçi migrant hükmünde gitti şu yankı sen belirleştiğin 170 tane Türkmenistan vatandaşı. Ama şu Ukrayna yetir düştü. Yani çünkü Türkmen hükümetinden hükümeti diyese biz koşudurnak için hükümeti, bir kanun hükümeti hiç sesini çıkarmadı. Özbekistan olsa, Özbekistan'ın şu Orta Asya'nın bir devletlerinin biri, en ulukan devlet olan. Bizden hatam yaşayıcıları
vatandaşları gatken. Emma şolar karar çıkardı. Özbekistan vatandaşçı Rusya gidip Ukrayna karşı söwüşe gitseňiz şeýle ceza verilecektir deyip ýürüýte karar çıkardı. Şol vatandaşlaryny şol Rusyanyň nemesinden gorady. Söwüşe goýbermezlik üçin ýürüýte karar çıkarıp öz vatandaşlaryny näme hiç taýip etmedi. Emma Türkmen vatandaşlarynyň ýurtdaşyna çykmasyna esasen Rusya meseleleri bolýar vatandaşlar. Halkymyzyň bilmesi gerek. Aslan kardeşim hoş geldiniz, söz verelim. Başlayalım. Sağ olun Aycahan hanım. Esenlikler kardeşler, esenlikler ildeşler. Seredin Aycahan hanım berde konflikt dip aytyl oturda, emma konflikt bu näil diýsem bir iki çağa uruşupdyr. Enes atasy, eneleri, atalary bular öz aralarında bir söýüşipdir diýen ýaly birbirine gahar edişipdir diýen ýaly geledi. Aslında bu konfliktin aslında gatyken nemeler var da tarihte bolup geçen yerleri var. Azerbaycan halkyny da edil bizinki ýaly edip ezip kemsidip öz ýurdunda gul edip bir gelen Orus imperiya vardı. Şo taraplarda, şo taýlardan gelýär bu häzirki bir nemesi bol oturan hadisalary mı deyin, konflikt mi? Garaz şu taýda häzir Azerbaycan özünün ýanky güçlü bolmasy, güçlü bolmak üçin bir döwlet guruluşunda bolup ýaşap durany Azerbayjanyň orsa yakan ýok. Şonuň üçin häzir işler alyp barotyrlar da oruslar. Kiçijik bir yerden başlap ulaltyrjak bolatyr. Emma ne derece ulaltyryp biledi, onu wagt görkezer. O ulaltyryp bilmejäne hem belli bir derecede inanýan. Sebep gatken gücü kaçtı Ukrayna'da. Indi şu Ukrayna'nın 3,5 ýyllap garşylyk görkezetany ve häzir Azerbayjanyň bu garşylyk görkezetany Orta Azya, Merkez Azya ýurtlaryna da mesela biz Türkmenistan, Özbekistan, Kazak, Kırgız, Tacikistan bular da göz alar diýen düşünjesi bilen Azerbayjana basış edişi bol oturan da bu Orsun. Sebep gücü kalmadı. Şu Azerbaycan'ın üstü bilen beyleklerinin hem gözünü korkutacak olatır da Orus. Şoňal hareketler edotir da berdi. Şo zatlar var bu konfliktinin aşağında. Ondan sonra bir öňümden neme çıktı. Bulan bir propagandistler zatları vardı. Şolaryň bir videosu öňümden çıktı. Şonda diýer ki sen dedi Orus dedi halkyny dedi Azerbayjanyň içinde urupsan mı diýeni ýaly bir terzde bir gürrüň ededi de. Seredin berde näme ýatyr? Orus halky dedi ýanky öňkü sömürge bolan ýurtlarynda näme üçin taýak ýoturdy? Bu Orusa yakan ýok. Türkanım, sen bizim ata-babalarymyzy ýyllardyr, asyrlardyr ezip, kemsidip, horlap, türmeye basyp, bizim zenalarymyzy zaýalap, bizim öz ýurdumyzda bize horluk çektirip geldin. O taýda seninki geçmeli. Senin Orusyň taýagy ise yakan ýokmu sana? Sen kim özüňde? Sen özüň bir Podmoskowiýada bir Moskowiýadan ibarat olan bir halksyz da Oruslar. Indi büyüklükde yakan ýok. Özü kimin akyly bilen imperiya bolup ýördi bular? Gün bataryň akyly bilen imperiya bolup ýören bir imperiya bu Orus özü. Orus Rus imperiýasy. Indi şu boluşuna yakan ýok da şu Orusyň ýanky postsovet ülkelerinde gidip taýak ýemesi yakan ýok. Serediňe berde bizi öz öýümizde ýyllardyr paht ektirdi. Bilimsiz goýdular, türmelere bastılar, Sibirine sürgün etti, yenen yere sürgün etti. Garaz bizi edi bilen ettiler. İçimizdeki hayırlar, dönüklerin elleri bilen. Bugünkü gün edil otan iş
özlerine yankı eden işlerinin çalaca ucu edilse yakan yok bunlara. Ha, biz ne mi? Bir omurgasız millet mi? Ya gansız millet mi biz? Köne kadımı millet bizlerde. Bu güllükte bizim yani Azerbaycan doğallarımızın öz baştaki yaşamayına bunların güçlü olmasını halan yok bunlar. Görebilmezlik edotirde diyecek olatan yerim. O sağ olsun Azerbaycan doğallarımız Merkezi Asya'daki ne mi diyeceğim bu esasen bizdeki hayırlara ulu bir görelde oluturan ama onlar bu işi edip bilmedi. Şunun için yankı parahat kardeşimin aydışıyalı Türkmenistan'daki hükümet boşadırnak içindeki bunlar hükümeti, yurdu, kurucu meclise tapşırmalı. Nece tiz tapşırıp bilseler özlerine peydap olacaktır. Ama ben şu koşacaklarım vardı. Sağ olun sözümü cemledim kardeşler, birleşler. Sağ ol Arslan kardeşim. Şu yerde Leyla Hanım elini kaldırdı. Başüstüne Leyla Hanım hoş geldiniz. Kırlan hoş bulasınız. Hoş bulduk. Salam kardeşler. Salam yurttaşlar. Bizəni nemiz Türkmenistan halkımız ne için Rusya'ya gitedi? Ne sebepten? İş kıdırıp gitediler. Bizəni yurtumuz ahır 4. yerde duruyordu. Baylıkta. Orus Rusya ne için Ukrayna bilen uruş başlagan? Kime arkayın bulup başlagan? 3 günün içinde alaman dep 3 yılda da malı ölgeni yok. Yine indi bu başka yurtla ana Azerbaycan, Gruzya'da mene çekilip başladı. Kazakistan'am çekildi. Bu Rus'tan elini çekti. Herkes düşüngelle elini çekip duruptu. Kim? Bu diktatordan. Bulanı özleri kayta Taliban eken. Afganistan'ın nelerine Taliban dep bulanı özleri Taliban eken. İndi məlum oldu bütün dünyaya. Ne için hem meyir çekti bundan kolunu, lekin bizəni Türkmenistanlı prezidenti ne için çekmedi? Hiç içinde prezident. O bize için prezident hasap etilmedi. Bana hasap alınma onu prezident de. Bu da diktatoruna bir artınғы ayakı. Alavayın artınғы ayakı da bu. Hani şunu indi Türkmenistanlı halkını kayta bula bercek nege Ruslara. Ana ne yani Lukashenko bilen mi kol çekiştik o Meredith. Ne sebepten vaka işe yüveremen halkımı dep kol çekişti. Ahır bizəni yurtumuz 4. yerde durgan bolsa bize gitmelimesmiz. Vaka iş için bizlere gelmeli. Türkmenistan'a gelmeli. Köp yurtunu bağaları, neleri, halkı sebebi bizəni yurtumuz 4. yerde duruptu baylıkta. Bizəni bağla bolsa vaka işe dep gitediler. Olsun bula yani kolundan gegenini etediler. Tutup aladılardan halasa uruşa yüverediler. Halasa urup öldürüp verediler. Ana Azerbaycanlı nesini halkını netku alıp nice adamını öldürdü. Nice adamını tutup bastı. Lekin ulanı Azerbaycanlı prezidentim aladıysa halkının arkasında duruptu. Halkını toparlap aldı. Ana kolunam çekti. Bildi bulan diktatorunu niçiklikini. Bizəniki ne için çekmedi? Bizəniki kayta yardım etedi. Neftimiz şaka gitedi. Bizəni neftimize arkayın bolup samolyot uçurup oturuptu. Neleni yani tanklarını yürütüp oturuptu Ukrayna'ya karşı bu Putin.
O da bizeni nepitimizden, bizeni nepitin arkasından şunu yetip oturuptu. Nöçün bizeni ki çekilmiydi? Nöçün halkını toplap almıydı? Bu da bir diktatör halkını yok etmek istedi. Halkını tarafında durmak istemiydi. Halkını korak kalacak emas bu. Kayta halkını yok edecek. Aytıp otursak gep köp. Yine dağın halkımızam şunu düşünüşü gerek. Gitmelimez şaka işe. İşi başını yesin. Öz yurtumuzu kazanmakını ilacını görmeli. Halkımız birlikte. Bulanı kol ayasından çıkmalı. Yani yalakalık atıp yürgen süpürgile. Mıhkımı işkarları, polis işkarları. Çıkmalı bulanı kolunu astından. Bu bolsa, haram kulumuz bolsa Putin'in kolunu astında emas, ayakını astında yürüpti. Bile ölse bu. Men indi şörde şunu açacakman. Bula yaxşı varında halkımızını başına yetmeyin, halkımızını yok etmeyin burun. Gurucu meclise tapşırmalı vazifesini. Şert ve zerurdur. Olmazsa halkımız yetip ketedi. Neslimiz yetip ketedi. Çağalarımız, bizeni gelecekimiz. Indi yetişki atırgan çağalarımızı yüverttiripti. İnşini toplap alışımız gerek bize. Halkımıza sahip çıkmalımız bize. Gurucu meclise tapşırmakı şert. Ola sağ bolun. Söz bergeniz için. Sağ ol Leyla hanım. Doğru gatlar aytdyňyz vatandaşlar. Şu ýerde Parahat kardeş sen el galdyrdyňmy ýoksa Bahar mı? Bahar Hanım'a söz vereyim, ben ikinci yere kalırdım. Boğranma. Bahar hanım hoş geldiniz. Baş üstüne. Hoş bulduk. Sağ olun söz verenize. Yani bir halkın bir aygen gepi var da neme diye Ukrayna yanlış etti, Rusya bilen söwüş edip bilmedimi yeňiljegini, Rusya bir aya ýumruk urlarmy diýen bir sözleri boldy. Yani o sözler yanlış oldu. Ukrayna'nı men 2 gün alýan dip kaçırdı, girdi söwüşe. Helal öýlenek. Gaýtan beter güýç dönem düşdi. Buna da jany ýany nemäniň Putiniň birem Karabagy aldy, ene Türkiýede ýardamçy boldy. Türki milletleri güýçlenjek eken diýip men çetlenip barýanyp biraz howsala düşdi. Birem öň eziýip ýören milleti de ýurtları döwleti bäri hemmesem. Yani Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan öňkü Sowet döwletleriniň üstünden bas geçip ýördi Putin, Rusya. Endi o zatlar bolmany kim-kiminiň güýçi gaçyp barandan soň ona agyr geldi. Ondan Azerbaýjana biraz ýumruk atyp göreýin diýdi. Bir görse Azerbaýjan halkynyň arkasynda durdy. Prezidenti köp sağ bolsun, minnetdarlygymy bildirýän. Halkym prezident bilen deň näme gitmek bar, dönmek ýok diýdi de ölmek isleňem. Soňumuz ölüm bolsa da bizde gorku ýok diýip halky bilen deň durdy. Hiç ýyly gorkanak. Özbekistan'ym şeýle bolar. Halky üçin karar çykardy. Rusya tarapyndan Ukraina bas edip uruşa gidenlere 10 ýyl türme tutukluk diýip karar çykardy. Türkmenistan'dan ses çıkanak. Ölen ölüp otyr, giden gidip otyr. Bizim başımızda prezident yok. Ýöne Türkmenistan'ı öz nemesine geçiren, men prezident diýip özüne özü yklan eden bir cinayetçi terör taparatyr. Eger de bizim öneşmeň özçiliğimem işe dik gitdi, ýöne urşa gitdi.
vize stolye, o yerde vize kaytadan biz özümüz oňurup berýäs diýip ýalňyş bir vize berýärler. Şoň bilen ýakalanýar, ýa türme ýa urs. Türmede de gata elbet agyr diýe türmeleri gurrunget otyrlar şo ýerde türme düşüp çykyp gelenler gurrunmediýe gaty gorkuçsuz diýe. Şo ýerde ölmek islemeýär. Men ölerim diýip oýlamy urşa gidýär. Hiç bolmasa daşarda geleýin diýip söýdüm ölýärler. Diýeri gelýär. Men çygymdan martdan bäri hiç ýyly habar ýok. Onun öňe her wagtrak men gowy diýip bir habar berýärdi. Indi o habarym ýok. Bizim prezident diýip özüni prezident diýip atlandyryp oturan adam nerede? Halkynyň näme üçin arkasynda duranak? Egerde şu başga bir ýurda Russiýa bolsun, Awganistana bolsun, Talibana misaly ol baş kaldyrsa halk şuň arkasynda durardy. Gaýta meniň oglum şu urşa alınıpdyr diýip neme etjek, ogluny izarlajaklara da viza da berenak büýmeýe. Birem öz istegi bilen gitdi urşa, gidipdir. Biz ine araşdyrdyk, soraşdyrdyk diýip enatanyň agzyny ýapyp özüň siz günäkar diýjek bolýar da. Şeýdip gep diýen sesini kesýärler. Ya bizim başymyzdaky oturanyň özü Orsun Türkmenistany ezip, halky ezip, Türkmenistanyň hemme baýlygyny sana berjek. Men diňe şu ýerde oturaýyn diýip diňe Türkmenistanyň halkyň hakyny iýip özüne bir köşk saldyryp şeýdip bir şady horramlyk edip ýören bir bilimsiz, jahil samsak o halkyň gadyryny ýerden bilsin, watanyň gadyryny ýerden bilsin. Ha Ors geldi Türkmenistany sömürdi, halky ezdi. Ha Çin geldi, Xitay sömürdi, ya da Taliban geldi, sömürdi. Ona hiç umrunda däl. Ýöne şu wezipany, kursyny boşaltmany şo ýere ýapyşyp otursa boldy. Sebäbi bu serdardan soňra da aktygyny ýerine goýjak. Ine şu paşalyk sürüwati. Ýöne Azerbaýjan dogullarymyz berekalla diýenden bulara prezidentine de berekalla diýen sebäbi halkynyň başyna durdy. Halkyny horsar çykdy. Şu ýerde öldürilen adamyň, watandaşynyň suratyny gördükde gaty erbet edipdir. Wagşylar öldüripdir onlara. Ine polisiýasam beýle bularyň hem eskerleri Rus eskeri maşina süýräp ýörendir, urup ýörendir, ýa götüne dubinka sokup ýörendir. Ruslar bir demezýärler. Beýle bir wagşy bir adam sanyna goşmaly däl bir millet. Şu wagtdan güýji peseldi. Hiç ýyly güýji ýok onuň. Azerbaýjanym diklendi, neme Ukraina golda boljak. Şu wagt Ukraina bir özüne özü dayanýardy. Indi Azerbaýjanam söwes açsa hasam Russiýa çökýär. Yani Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan bularam Azerbaýjanyň neme Ukrainanyň arkasynda dursalar, bütün öňkü postsovet neme döwletleriň hemmesi birigip Russiýa karşı bolsa, biz erkinlik arkaýyn çykyp bilýäs. Halk rahat edip bilýär. Olmasa ağzındaky aşy kakyp alyp otyr, sana hiç ýuwundysam ýeten aksony. Ne şu wagt diýjeklerim şundan ibaret. Sağ olun. Sağ ol Bahar hanım. O pikirlerin üçin. Başlygyna parahat bey. Pikirlerini goşup bilersin ýene de. Sağ olun. Ajan hanım fikirlerini. Berde ine boýnegmen Allah'ım alip dikine durdu da boynegmedi. Näme diýdi? Indi bana diýmekleri mümkin. Halk arkasında durdu. Allah'ım aleyhim olong arkasında durdu diýerler. O durur. Rusya'da iki tane vatandaşı, iki tane öz vatandaşlar, Rusya'nın vatandaşı Azerbaycan'ın milleti ön göçküden. Şoň üçin talep edip töwüş borçup ber. Türkmeniniň özü eli bilen özüniň borçup üýüne yıkıp, maşyny uğurlap, gyýdan zorlap bergen. Näde bu? Halk prezident arkasında dururmy? Kim dursun prezidentin arkasında näder? Senin arkasında duran ok, senin diýeni diňleýän ok.
İlk özüm koyup koşun yerine. Men közünemde şunu bana kömök eder mi? Men şu doğrum ka deyip düşünmeli ilk adam. Senin gollar arkasında durur mu halk? Türk bu halkı ilk şeyin prezidentinin arkasında durmak. Prezident halkını görüp düşmançılık ediyor. Halkı onun bunun dip barda gayda üstünü görüp hep türmeye basıp öldürüp borçlurup ölümün itimini yine ortaya uğrum öldürür. Ya pandemide oruna Türkiye'de adamlar uğrunlar öldü. Şunu getirip bizi getirmeyen ölen adamdan orkar abi. O zaman ne edip bunu halk arkasında dursun. Halk arkasında duracak olsan halk gibi biliş etmelisin. Ağzı olmalısın. Halkı dinlemelisin. Halkım seni dinleyecektir. Diyelim ki doğru olmaz hiç şey var. Ben oturdum şu kürsüde dinlemen ki olmalı. Yok. Bunun adı yok. O cahillerin düğünü boyanlar. Cahiller o cahillik doğru geçip var ya geçer mi? Son elli. Ahdiyetinde Türkmen halkı gerek gel şu yerin yüzünde. Türkmen sanki içinde Türkmen halkı gerek gel. Çok şey diyorlar bunu. Rusya halkı çok şey diyor. Emir açlık mecbur ediyor işe çıkmanı. İşe çıkan zaman kurşur diyor. Bu nürütü kamera kazanına anlaşmalı sözleşmeler vardır bulan diyor. Kim ortaya çıkar? Burada varamızdan. Şartnamalaşan kağıtları, gol çekişen kağıtlarına şov vardır. Emir açlık iş huracak, onların bizim kurşur olacak deyip şu kağıtları gol çekilenlerler aşağına. Onun halktan gollu karışacak. Düğünün çıktı ne? Başka vatta var, ayağı almaz kalan yerini eline alıp başka yerine veriptirler. Yağdını. O ne etmeli? Ne aşağıdan huzurunu ünü yıktınız. Yaşa oturan zayını yıktınız. Onlar pulunuzken bay olsanız. Bu anlardan sana çölü gidin çölü var. Geçen çoğunun anlatmak çölü var. Sol bir taşı zayılanlar. Yaşa oturan halkın zayını yıkmadı. Bunlar göğün batır olan göğün geçemezdi. Bunlar halkı birbirine düşman etmek. Bunlar şu Türkmen toprağını Türkmen halkı gerek gel. Gerek gel. O aşağıdaki nivit bağlılığını almak için taşırıkta firmalar var ya. Solom oluyorlar. Türkmen halkı gerek gel. Bu vatandaşlar benim bu kadar. Sağ olun. Sözlerim için acağına. Sağ ol Parahat Bey. Bu pikirleri bellep geçtiğine. Türkmenistan'ın bir giyin giden topraklı, bir bol topraklı yerleri var. Ama şonu da vatandaşının üyünü elinden alıyor. Bir 8 sotuk, 10 sotuk yer cihazından elinden alıp şon yali insanın kıymeti yok Türkmenistan'da. Katı doğru bellep geçtiniz vatandaşlar. Melike Moğlim, hoş geldiniz. Başladınız sizin fikirlerinizi aytsanız. Evet. Hoş bulduk. Efendikler, kardeşler, vatandaşlar, hemmenize salam. Şu tayda kategori zatlar aytıp geçtiniz. Indi menem bir kıyskaca öz pikirim aydayın. İlk bilene Azerbaycan gongşulanmadı bu aygıtlı başlangıcı bilen kutlayan bu uçkun o da dönüşür. O adam ehli postsovet devletlerine yayramalıdır. Sebebi bir gün olmasa bir gün bolmalı da bazatlar. Yani Arslan kardeşimize maydık geçti. Rusya diyen bir devlet hem yok. Aslında millet hem bizim öz tarihimizden öğreniyor. Sonra düşmanımızdan tarihini öğrenmediler. Men şunu bir yerde okudum. Rus diyen millet hem yok. Asıl Rus dili olan dilem diyerek bir Moskvadan avarat divaytı da bir Moskva öyle Kreml'den avarat şu Moskva'nın aslında Türkiye devletlerinin biri gruptur. Ne olur şu basvarcı hasiyeti iyi bizim bilişimiz yani Rus imperiyası. Çünkü Türkiye devletleri basıp alıp
baskı yap, korkuyu aslında taklap, şonun topraklarına eye çıkıp adamlarını, halkını öwüşlerde ulanıp, baylıklarını sömürüp, şey öwrenen bulara bir hiç kim ses çıkarmadı. Ne bizim geçmişdäki ata-babalarymyzyň etmeli işleri häzir bizim başymyza düşdi. Kimem bolsa biri bulara dur diýmelidi. Azerbaýjan goňşularymyzy gaty hem begençli habar bu tüýs ýüregimden gutlaýan. Äkli postsovet döwletleriniň hem nesip etsin. Aslında bir Türkmene bir toýu gowdady ýüzüňe syýlarsyň, bu da bir gowdadyň başlangyjy. 5 ýyl mundan öň biziň çykyşlarymyzda bize terroristler, watan haýny, düşman şonu ýaly diýip nimetýärler. Daýny şonu diýen adamlar deňeşdirip görüňün Azerbaýjanlarym öz watanynyň haýny bolýarmy? Ne iki sancak adamyny, iki sancak öz ýyleşiniň garnyň hasabyny sorýar. Bu gaty näme gurur berji, gutlamaly bir milleti. Bizde bolýan näçe sanak şu Ukraina urşuna gidip ölenden biziň belli bir nemesi ýok, statistikasy gelýän habarlara görä biz alyp hasama habaryny berip dur. Ýöne bilinmeýänem gaty ikän. Näme üçin biziňkiler iýden ok. Biziň türkmenlerimiz olan ganyna, janyna jan almaga manasip dälmi şo urşlarda ölýän ýigitlerimiziň ýa ýat ýurtlarda işlemäne, okamana giden oğlanlarımızın arak bilen zäherlenip öldürilýän, ýörüýte öldürilýän vatandaşlarymyzyň gany, huny alınmasy şoňa münasip dälmi türkmenler? Ine şu kardeşlerim belläp geçdi, menen bir gezek öz gezegimde aýdaýyn. Halkyňa eýe çykyp bilmeýän bolsaň, halkyňa hyzmatyny dogry we dogry ýerine ýetirip edip bilmeýän bolsaň, borçuňy gan dökülmän şo ýurdy döwleti bize guruçy meclise tawşyr. Biz her bir watandaşymyzyň ganyny sorar, arymyzam alar. Hada kanun boýunça biraz şunu aýdaýyn diýen bar başaryp bilýän zatlar ýok. O näme reşit meredip ýurtdaşy daşary ýurtlar işi boýunça işlemeli adam gidip edip beren işleri öňkü neme çykyşlarda da aýdyp geçdik. Bu haýynlyk biziň edip beren konsulunam, ilçihanalaryňam. Siz näme üçin ilçihana ýurtdaşyna, näme üçin konsul diýip açýa otaýdy? Size aýlyk berilýär. Size kaptana sapaga berilýär, o zatlaram bilýär. Siz işiňizi, wezipeňizi ýerine getireňiz diýelmez bilen siz wezipe başynda oturaňyz, siz näme üçin oturduranyňyzam, hojaýynyňyzam, siziň hemme sistemaňyzy biz belet. Oň üçin gan dökülmänjik beriň. Ha başlangıç eýen başlandy, äkli türkü döwletler, postsovet döwletleri hemmeti ayaga da galjakdyr. Bu ot Siň Azerbaýjan, Ukraina bilen galmaz. Äkli ýerde tutuşup gitmelidir. Rus halkyna hakyky ýer ýüzünden ýok edilmeli, halkyň biri, bilemo kaýsy Taňry, haýsy Allah, haýsy neme ýaradypdyr, bular ýalňyşlyk bilen bir hata bilen emele gelen millet bular. Onda da türkmeniň üstünde oýnanan oýunlar, biz bulardan ýene asyrlar oý ganymyzy, hunymyzy alsagam öwedini dogrup bilmeýärler. Beýik watançylyk urşunda da biziň halky öňe sürüp o gahremaniýen olup at berip näçe adamlarymyz öldü. Owan urşunda biziň ýaşyjy ýigitlerimiz, ýaňy mektep partasyndan çykan ýigitler urşak edildiler. 17-18 ýaşynda, 19 ýaşyndaky ýigitler. Olar öldü. Hiç kimden ses sada çykan ok. Döwletiň başynda oturanlaram özleri haýyn.
sen öz halkyny uruşa uğradyp oňam hasabyny sora bilmeýän bolsaň sen haýynlygyň şol. Nähäzirem bir tarap menni nämen bir tarap han sen kawyda bir tarap ay uruşa iýber otyrsyňyz Ukraina garşy Russiýa işlemene viza arzan okuwa geçmek üçin ýene de herkide ýollaryny açyp berýäňizde halky jahil halky alyp aňyrýartym gönü uruşa uğratýaňyz. Özleri gitti dip öz islegi boýunça gitmez hiç kim. Oduň içine özüni atarmy? Pul üçin gitti diýenem bolsaňyz onu näme üçin 4-nji ýerde duran baý döwletiň halky uruşa gidip pul gazanmady. Ine şu soraglara da jogap beriň. Hayal etmän, gaty bulaşman kaňyz, mundan beter günlere de galmakaňyz. Guruçy meclise çık özüňiz çagyryp çık tapşyryň. Şunu aýdaýyn diýdim. Biz hasabyny sorar, siz sorar bilmeýän bolsaňyz. Sağ olun Melika Morin. Gowy pikirleriniz üçin. Oğuzhan kardeşimiz el kaldırdığınız baş üstüne. Evet, sağ olun. Ben şunu aydık geçetim geldik. Azerbaycan'ın samalyotunu düşürdüler de Orslar. Şu anda da hiç ili ötünç soramadılar. Bir de tazimat hem ödemediler. Boynu koyuluk ettiler de Putin'in boynu koyuluğu bile. Buna da Azerbaycan halkının qaharı geldi. İlham Aliyev'in qaharı geldi. Biz haber yine de şol oyun oynayacak oldular. Ortadan ekonomikası çöktü. Azerbaycan'ınki ekonomikada kalıp var ya. Avrupa gaz satıp başladı. Orset'in elinden aldı da Avrupa nemesini, gazını, Avrupa satılan gazları Azerbaycan tatya orta derek on. Şimdi başka oyun yok. Propagandasını yürüdü bilen yok. Şoň üçin öz ýurdundaky grajdanin Azerbaycan grajdanini alan, Rus grajdaninin grajdanskini alan halkyna eziyet etdi de. Bu saparam sessiz galar diýdiler on. Bu da böyle bolmady. Şoň üçin Azerbaycan halkyny ýene bir gede gutlaýan otom şu propagandalar bardyr. Biziň ýurdun içinde ýöredýändirler şonu. Ay ors gelse granitmy da gorar. Ya da näme üçin emel açlyk edýärler. Ors döwür gowdy, ýene de orta goşulmaly biz diýen propagandany ýöredýärler-de. Halka öz istegi bilen orta geçer ýaly edip. Şoňa da halk inanmaly däldir. Bir yalandyr. Bu propagandadyr. Halk oyuna getirjek bolýandyrlar. Sebäbi gorkulary özlerinde halky getirip düşüren günleri oňam hasaby soraljakdyr. Bilýärler ýurdum ýagdaýy, Russiýanyň nähili ýagdaýda duraldygyny, ýykyljagy kuşsuz, ýokmany ýykylaýmaly. Orta Aziýada azatlyga çykmalydyr. Sağ olun. Sağ olun Oğuzhan kardeş. Ayşegül kardeş baş üstüne. Hoş geldiniz. Sizin pikirleriniz hoş. Hoş bulduk. Sağ olun. Söz berenňizde hayırlı akşamlar kardeşler. Benim staýda öz pikirimi aýdyp geçeýin. Şu aýdylyp oturan meselede Russiýa imperiýasynyň taryhy nazar aýlanmada şöyle zalim basbalçy milletligi orta çykyp durdan näme taryh öwrenemde bir süre taryh öwrenemde Gazagstanyň taryhyny öwrendim. Russiýa basbalçylary imperiýasy onun buğdayly meýdanlaryny, ekin meýdanlaryny bir süre peýdal ýerlerini basyp alyp halkyna az tergetdan goýup Gazagstandan gaçyp gitmäge mejbur edipdir. Ondan soň milleti herde bir ýere dagamak bile bolupdyr. Soňra Gazagstan hökümeti halk gitýär, hemme gitýär,
ýurtda atamalar ýaly däl diýipdir. Ondan soň Russiýa hiç ýerik çykmady ýaly Gazakstandan hiç kim çykmady ýaly diýipdir de Gazak halkyny bir döwüm çörege tank goýupdyr. Öz milletini öz ýurdunda şeýle hor saklapdyr taryhynda. Azerbaýjan da öyle. Azerbaýjan halky da Russiýa basbalçylar gelende olaryň sany az. Näme üçin olar biziň dilimizde gurulmaly däldi. Biz olaryň dilinde gurulmaly diýip halkynyň närazyçylyklaryny taryhynda gördüm o ýernäm. Russiýa imperiýasy tutuş Aziýa döwletlerini elinde saklamak isleýär. Şol sanda biziň ýurtymyzdan bar. Biziň ýurtymyzdan 20-nji asyryň başlarynda aýdyň adamlarymyzy kulak diýip sürgün edipdirler. Ýurduň hökümeti azutda ýurt gorýan bolsa Rus imperiýasynyň eden jenaýatlaryny halka düşündirmeli, halkyny eýe çykmaly. Beýleki Aziýa ýurtlary ýaly muny başarmasa da hökümetden el çekip gurjy mejlise tapşyrmaly. Bu hökümet özüni däl ýurtymyzy dünýä ýüzünde pese düşürip otyr. Türkmen diýilse daşary ýurtda gurwetçi höküminde ýa-da ýurduň başynda diktator bar diýip tanalýar. Biziň halk bolup ýurty halat etmegimiz gerek. Eziz halkym oýanyň aýaklanyň diýen. Bolýa sag bolun. Sağ ol Ayşegül hanım. Gaty dogry pikirleriň üçin, pikirlerini paýlaşanyň üçin köp sağ olun. Şerde Arslan kardeş elini kaldırdyňmy ýa-ni ýene-de? Arslan kardeş. Başdyňa hoşuň bolsa ýoksa biraz açyk. Şoýun diýdim şu ýerden sosial media seredende bir näçe analitikler şu Ukrainanyň 3 ýyl bäri diýrenip öz topragy üçin, ýeri üçin näden görüş alyp baryp gelýändigini belläp geçýärler-de. Bir topar analitikler şonu ortaga goýýar. Şundan diýe örnek alyň ýa-da türk dilini örnek diýilýär. Bizde görelde alyň diýe, orta diýerler. Başga milletlerem görelde almagyny isleýärler şu ýerde. Şonu belleýärler. Şoň üçin biziň orta diýýäňiz halkymyzdan şolardan görelde almak gerekli. Sebäbi Ukrain halky öz topragy üçin 3 ýyl bäri görüşip gelýär. Näçe jan berse-de, kan dökse-de şu topragyny elden bermejek bolup, şunkun Rus imperiýasyna garşy diýrenip uly bir ýitge sede bar bolsa-da özü görüşip şol topragy üçin görüşip gelýär-de. Şonu belläp geçýärler. Biziň hem halkymyzyň şeýle etmesi gerek. 1924-nji ýylda Rus halky, Rus imperiýasy diýildi, Rus basbalçylary Türkmenistana da çoduş edip bir topar türkmen watandaşlarymyzy sürgün edip Sibiriýa ýa-da soğuk ýerlere aýal gyzlary zorlap, öldürüp, şeýdip saklanlar. Emma şoňa garşy bizde Gaýrysyz Atabaýew diýip bir şahs öňe çykýar. Şol Rus penjesinden, Rus kan döküşüklüğünden Türkmen halkyny azad edelim. Türkmen bir öz topragy üçin görüşsin diýip halkyň öňüne çykan adam şo Gaýrysyz Atabaýew, Çingiz Aýtmatow diýip bir ýanky adyny unutdum şu wagt. Muhammed kardeş gelipdir. Hoş geldiňiz Muhammed kardeş. Size söz berelik. Başdyna. Geçýär ýurtdaşlar, ildeşler. Sağ bolun, sözleriňizde Aýjan hanım. Indi men häzir şu ýerde kardeşlerimiz bu bellikleri aýdyp geçdiler. Boşmaşa höküminde menem bir aýtmak isleýän zadym bar. Olam şu halka adalatsızlyklary, ýa-ni kan horluklary, jenaýatlary işleýän şu nemeler bar-da, endi bular bu ýagdaýda bolsun, erwet ýagdaýda bolsun bir öz
ýurdunun ýa-da bir gatlagyň nemeleri de baş tutanlary. Onuň bir ýerde hani bu adamlar biz alyp göreli, ne Gurban Ulyny alyp göreli ýa-da has güýçlürek diýip hasaplanýan bir Putin diýip alyp göreli ýa-da deňeşdirmek maksady bilen ýa-da Ilham Aliýew alyp göreli. Hani hemmesem şularyň öz başyna bir güýçleri ýok. Bular güýjüni nerden alýar? Bira goldawçylardan alar öz güýçlerini, biram özlerine tabin bolanlardan alarlar öz güýçlerini. Bu diýmek näme diýmek? Şu ýerde şul adamlaryň hakykat uğruna göreşselerem ýa-da hakykat uğruna bir iş etselerem ýa-da adalatsız bir iş etselerem şulary güýçledýän ýa-da şularyň eden etmesine sebäp bolýan zat şu ýerde näme goldawçylar bilen ýa-ni tabin bolýançylar. İşin içinde şu var da ondan häzir Ilham Aliýew näme etdi? Öz halkynyň dilinde gürläp başlady. Öz halkynyň dili bilen hereket edip başlady, düşünjesi bilen öz halkynyň düşünjesi içinde galan islegleri bilen, duýgulary bilen hereket edip başlady. Ýa bir uly güýçli bir baş tutan boldy. Köpler tarapdan tyla hormaty ýa boldy. Beýle gapdaldaýan käl adalatsızlyklary, amallaşdyrýanlary görsek, bularda hiç wagtdan bir tyla hormaty ýa dädirler. Şulary goldaýanlar tarapdanam, ýa-ni tabin bolanlar tarapyndanam hiç wagt tyla hormat ýa-ni käl bir derece ýa däldirler. Şoňa münasibem däldirler, ýa-da däldirler. Şuňa ýalyrak bir ýagdaý gidip durda işin içinde. Ondan häzirlik çene bir ütkeşmeler bolup dur dünýä ýüzünde bolýardan. Onuň üçin häzir görelim nähilek boljany. Suwatykça şuýda jemläýin. Sag bolun sözleriňiz üçin. Sağ ol Muhammed kardeş. Aty doğru belläp geçdiň. Dünýäde şu ütkeşmeler näme sebäpden bolýar? Şul ýa-ni insanyň hakynyň, hukugynyň depelenmegi diýelimi? Hak hukugynyň elinden alınmagy, şu zatlara karşı durmak üçin şu ýagdaýlar bolup geçip durdy bütün dünýäde. Azerbaýjan halkym öz iki watandaşy üçin düýpli bir aýak aldy. Yani Rus imperiýasynyň penjesinden çykmak üçin bu dolu derecede diýrenip ayağa galyp orta çykan adamlaryň biri Azerbaýjan halky bolup duruşy mümkin. Azerbaýjanam bize gaty uzak däl, olar bize gaty ýakyn dogun hökmünde görýäs biz olary. Şu ýerden gaty minnetdarlygymyzy bildirýäs Azerbaýjan halkyna. Sebäbi Rus diýilen bir millet ýok. Şo ýaňam belläp geçdik, şuň köwününe sosial media seredende de belläp geçip durlar hemme. Jurnalistler, gazeteçiler, televizyon kanallar aýtyp berip dur. Rus halkynyň Russiýanyň sastawyna, düzümine diňe başga bir milletler bardygyny bütün dünýä ortağa çykardy şuň köwün. Sebäbi Rus diýilen bir millet ýok. Onam biz şu Ukrain söwüşinde de görüp otyrs. Şu ýagdaýlary Russiýa Federasiýasy, Rus imperiýasy näme üçin öz agalygyny sürjek bolýar? Sebäbi özüniň milleti ýok bolan üçin. Şol milletleriň üstünden agalyk sürmek üçin şu zatlary provokasiýon hereketleri bilen az öňe çykjak bolýar. Olam Russiýanyň şu Ukrain söwüşine pol düýpli görüldi da sat tarapdan hasta çöküşegdendigi düýpli bir derecede biz göz ýetirdik şoňa. Sebäbi Suriýada da goňşy Türkiýe ýakyn bolan Suriýa döwletinde de Ruslar iň soňundan gaçyp çykdylar şu ýerden. Açdylar. Sebäbi rejim ýykyldy. Şol rejimiň ýykylmagy bilen Ruslar şu ýerden gaçyp çykmaga mejbur boldular.
Sebäbi ruslar öz metodlaryny o ýerde de ulanyp şo Sednaya türmehanasynda da insanlary gynap, öldürmek, gaty bir elhenç bir ýagdaýlara şekilinde öldürüp ýok etipdirler. Şo zatlar bizim öz türkmen toprağımızda da bolup geçen zatlar şolar. Wakalar şolar. Melike Moğlem başdyna. Aycahan hanım sen yankı aydandan üstüne koşup geçeceğiniydim. Ruslar näme üçin orasındaki döwletleri azad etmek islenok, gul edip saklasy diye. Te olar öz ýurdu ýok, olaň territoriýasy ýok. Rus diýen milletem bir ýasama ýapmazlyk bir zat. Rus dili diýilen dilim şolara aýt däl eken, şolara degişli däl ekeni. Bir hiçden peýda bolan bir batwalyjy garhor millet bular. Soňam Russiýanyň gol astyna 22 tany ýalňyşmasam 22 tany türki döwletlerden barat. Şolaryň üstüne çöküp hanyň territoriýam diýip şo taýda saklap oturyny Yakutlar, Tatarlar, Başkirler, şoňa meňzeş gatyken şo taýda maýdajyk türki diline gepleýän milletler. Şulara aýdaýyn edim. Russiýany ullokan bir erhenç, güýçli bir neme zat diýip gözüňmize getirýär. Bize neme şonýardak nime bilen tarihde ýalňyş maglumatlar bilen inni araşdyryp öwrenýän oly Russiýa bir hiç zat bolup duran bir hiçden gorkup ürküp şey dip ýör. Şimdi biz diýsegem şu bilmeýänler o Russiýa bilen deň bolup bolmaz. Russiýa kimiň nimesi bilen arkasy bilen imperiýa bolan bolup ýör. Türki döwletleriň, postsovet döwletleriniň hemme meni Özbek we Gazagy Azerbaýjany şey dip kullanyp güýç görkezip ýör. Şu türki döwletleri ýeke aýrylyp çyksyn hany şonu başgaldyryp kim ýa taýda Rus men diýen. Şulara aýdaýyn edim bolýa. Sag bolun. Sağ ol Melike Moğlem. Vatandaşlar şu ýerde şu gepleşigimiziň has soňuna da geliberdim hatdan başga pikirlerimizi aýtjaklarymyz ýok bolsa jemlesekmi? Bu tema gaty bir şunkü gündem bolup duran, bütün dünýäde gündem bolup duran tema da bu. Azerbaýjan meselesi. Biziň hem şulardan görelde alyp Orta Aziýa döwletleri, Orta Aziýa halklary hem aýaklanar diýen umyt bilen şu gepleşigimizde de şu halkımıza bir düşünükli bolar ýaly dip şulary ýetireliň dip şuň köwnüne Milli Halas Etiş Komitetiniň agzalary bolup Guruji Mejlisiň agzalary hökmünde biz şu meseleni halkymyza ýetireliň dip bir ara geldik şuň vatandaşlar. Muhammed kardeş başdyna. Bu ýerde kardeşler şeýle mesele wada biz häzir adaty bir dünýäniň ýüzünde bolup geçýän wakany özara alyp gurung nedem zokda bu ýerde 100 ýyllardan maş giden bir nähil diýeli ondan öňüm gatkan gurunglar netdikdaş Ors milletiniň Orta Aziýa jemhuriýetleri bar, ondan soň Kawkaz milletleri bar, ondan daşary ýankyýaly Tatar milletleri bar. Gaty köp sanly milletleriň üstündäki agalygynyň bir eýam nemeleri gelip durda ýykylyp barýan bir galasynyň diýelmi ýa-da ýankyýaly ýykylyp barýan bir gol astynda saklamagynyň çözülmesi bolup durda. Häzir bu taryhy wakada muny asliyetinde biziň öz ýurtdaşlarymyz has ulur möhüm mesele hökmünde seretmeliler şoňa ýönekeý bir bolup duran adaty
özara bir döwletler arasy oňuşmazlyk dälbi. Şuna dikkat etmeli da ýa-ni akly nemelerimiz, watandaşlarymyz, ýurtdaşlarymyz. Mesela näme üçin muňdaşynda Azerbaýjanyň öz halkyny alyp göreli ondaşyndan ýanky Putiniň ýa-da Orsiýanyň rejimine garşy milletleriň garşydaşlarynyň edýän gurrunlaryny ünsürsek, bu bir ýöneki waka däl-de. Şu mesele hakynda has bir dikkatli bolmaly, üns bermeli, bir gündem bolup durmaly mukadijek bolýan. Ýa-ni näme üçin halk köpçüliginiň näçe üns merkezinde bolsa şu wakalar bolup duran ýagdaýlar şonça-da bulara täsiri bar damynyň. Häzir Türkmenistanyň içindäki rejimde uly täsiri bar. Ondan soň ýa-ni Orsiýa rejiminiň hem ýykylmasyna uly täsiri bar. Onu goşmak istedim, sağ olun. Sağ olun Muhammed kardeş, gaty dogry aýtdyňyzdan şu Türkmenistanyň telewizioniýasyna diňe öwgi, diňe yalan propaganda bilen halkymyzy eşitip saklaýarlar da. Emma şunu biz ýetireliň diýip şu bir arada şu vatandaşlar şu bütün dünýäde bolup geçen wakalary şu biz gurucu meclisiň agzalary hökmünde öz ýurdun içindäki daşyndaky halkymyzy öz dilimiz bilen, sada dil bilen ýetireliň diýip şuň bir arada. Arslan kardeş başladyň, sana söz bereli. Sağ olun Ajakan hanım. Ben şu taýda Azerbaýjan doganlarymyzy goldaýan şunu aýtmak isledim. Hani aýdylýar, düşmanymyň düşmany meniň dostum diýilýär. Yok, biz dostayam der, biz doganlyk bir ýurt, doganlyk bir halk. Özümüzem kökten gelýän bir gadymy bir millet, taryhly bir millet. O sizi goldaýasam, ýanky häzirki şu taryhy bolup geçip oturan wakalarda hem ildeşlerimizi hem çağıryan bu taryhy wakalarda bir adyňyz ýazylsyn taryha. Bir dünýede bir imperiya her gün yıkılıp duran yok da bu gaty bir uly bir ütgeşmeleriň döwründe ýaşap durus, geçirip oturus bu ütgeşmeleri de. Şoň üçin taryhy wakalarda bir adyňyz ýazylyp kalsyn ildeşler. Şonuň ýaly bir üstünlikli işlere de çağırış eden, sağ olun, sözümü cemledim. Sağ ol Arslan kardeşim. Biz inni gepleşmeden has soňuna ýakynlaşdyk. Bahar hanymam elini galdyrypdyr, goşşak aýyrjagym bolsa. Bahar hanym biraz gysga tutsaň seýredicilerim, dinleýijilerim bir uzun bolup ýadatmaýlyn diýip bir pikire geldik da. Başladyk Bahar hanym. Gysga tutjak. Ben diýjek bolýanym Türkmenistanyň içindäki halk, Türkmenistanyň halky şu Azerbaýjana şeýle bir baskı etjek bolup synanyşan barada hiç ýyly habar ýok. Telewizorlarda, habarlarda hiç zat görkezilmeýär. Diňe Türkmenistan ösýär, ykdysat taýdan ösýär. Bolany şondan başga zat görkezen aklar. Men paylaşym edýändir, şu paylaşymdan görüp näme bolup otyr diýip bizden sonra berýärler da. Azerbaýjanyň baş kaldyrdy, sizem gözüňizi açyň diýip diýip düşündirýän. Azerbaýjan doganlarymyza da prezidentine köp sağ bolsun aýdýan, berekallah, aýa ýumruk atylmaz diýediler da. Özüni aýymyka diýen indi sıçansa da sıçandan farky ýok da. Şu wagt beýleki Gazagystan, Özbegistan, Türkmenistan hemmesi şu Azerbaýjan bilen Ukrainanyň arkasynda dursa, sıçanyň deşigi müň türlü dönýär diýer. Russiýa şonu ýaly bolýar. Russiýa girbäge deşik takmaz. Zaten öňem 41-45-iň söwüşinde de beýleki Sowet, postsovet döwletler bilen adam bolup biz gazanyp berdik oňa. Ene şu Gazagystan, Özbegistan, Türkmenistan şu döwletler bolup biz gazanyp berdik şoňa. Nämäni Germaniýa söwüşinde. Häzir hemmesem aýra çyksa,
Russiýanyň hiç gazanjak zadam ýok. Onuň üçin Russiýa diýen bir döwlet hem aljak däl, halkam şoňa düşünşiller. Beýleki döwletlerem Azerbaýjan bilen Ukrainanyň arkasynda durmagyny haýyş edýän diýsem men isleýän şonu Türkmenistanyň halkam gözüni açsalar. Berdimuhammedow akyly başyna aýlasyn, ýogsa o gelip Erdogan bilen guçaklaşyp ýörenin peýdasy bolmaz. Häzirden akylyny başyna alsynlar, ýola gelsin. Köp sag bolun diýjeklerim şundan ibaret. Sag bolun Bahar hanım. Vatandaşlar şu ýerde gepleşýärmiziň soňuna geldik. Şun ki şu Azerbaýjan meselesini analiz edelim. Biz ýurtdaşlarymyza, vatandaşlarymyza, ýurdun içindäki daşyndaky vatandaşlarymyza öz dilimiz bilen bir paýlaşalım. Şolary gündeme getirelim. Ýurdun içindäkilere esasanam bu wakalardan inçe teredip bir baş çykaryp biljek ýa-da şu analiz edip biljek neme Türkmenistanyň bir metbuaty diýelimi hiç zady ýok da şoň üçin biz şu ýerde size ýene ýetirmegi makul bildik vatandaşlar. Çünki meclisiň agzalary hökmünde hemmeňize sag bolsun aýdys. Geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä hoşda bolun vatandaşlar. Gelip gymmatly pikirlerinizi halkymyza, vatandaşlarymyza ýetdireniňiz üçin köp sag bolun. Bizim şu gepleşigimizde köprek yorum ýazmaňyzy, köprek abone bolmaňyzy, like basmaňyzy ýene bir gedek ýatladys vatandaşlar. Bizim bilen galyn. Hoşda bolun.